Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly alimler, professorlar we muallimler biz şu ýurdumyzda almy sürmek, almy öwretmeni durmuşa geçirmekden bagly meseleler barada pikir alşmak üçin maslahat geçirýäris. Maslahata biz Minister Kabinetiniň agzalaryny ýurdumyzyň ministerlikden we pudak edaralaryň, almy barlyk edaralaryň ýol başçylaryny, akademiklary, professorlary, ýokary okuw mekdepleriň rektorlaryny, köpçülikden habar beriş serişlerini we jemgyýetçilik gurumalarynyň wekillerini çağırdy. Hormatly adamlar, almy ösürmäge başlanan maslahatymyzyň başynda men esasy we siziň üstüňiz bilen ediz halkymyzy, ýurdumyzyň ähli alimlerini we almy işgalaryny şuun berkara döwletimizde giňden bellenip geçirilýän alymlar güni bilen tüýsörükden gutlaýan we ähli alimlerimize we almy işgärlerimize mehriban watanymyzyň bundanam beýlekde gülläp ösmegi, halkymyzyň bolelin awadan hem de bagtya durmuşda ýaşama uğruna alyp barýan işlerini ul üstünlükler we täze almy açyşlary tüýsörükden arzu edýär. Bu maslahaty geçirmek bilen öňümizde goýýan maksadymyz almy ösürmeň ýollaryny hem de ýurdumyz mundan beýlekde ösürmeň prezident maksatnamany durmuşa geçirmekde alymyň esasy orny anyk kesitlemekden ibaratdyr. Hormatly adamlar, häzirki döwürde ýurdumyzda almy hemmet taraplaryndan ösürmek, alymyň gazananlaryny ykdysadyýetimiň pudaklaryna netijeli bolanmak, jemgyýetiň aň düşünjelerini hassa ýokarlandyrmak, Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlygynyň biridir. Alman täze has bilen sepetleri çykarmagy bize ýurdumyzyň tehniki, ykdysady kuwatyny, halkymyzyň medeni derejesini we maddi halagdan bundan beýlekde ýokarlandyrmaga mümkinçilik berer. Häzirki döwürde alma dayanmazdan bir islenlik döwletiň durnukly öňe gitmegini we hemme tarapdan gülläp ösmegini gazanmak sözüň doly manysyna bir ýokary tehnologiýaly önümçilikleri döretmek hem asla mümkin däldir. Jemgyýeti ösürmeň kuwatly hereketlendirici güýji hökmüne alym ýurdumyzyň durmuşynda bir örär mühim orny ýerýär. Berkarar watanymyzyň dünýäniň bir iň öňde barjy döwletlerin hatlaryna goşulmagyny esasy şertlerin biri bolup durýar. Ýurdumyzyň konstitusiýanyň 2008-nji ýylda kabul edilen rejelenen görnüşi raýatlarymyza almy we tehniki dörejeligi erkin alyp barmak hukuk berýär. Esasy kanunmyň maddalaryna döwletiň almy tehnik işi we onuň oňy netijelerini ýaýratmagy höwüslendirýänligi, almy ösürmäge hem de halkara almy gatnaşyklaryny giňertmäge ýardam berýäniň beýan edilýär. Ýurdumyz durmuş ykdysady saýdan ösürmeň milli maksatnamalaryndan ugur alyp döwletimiz alym ulgamyna alyp barýan işleriň esasy utgoşdurjy bolup çykyş etmek bilen alymyň esasy maksatlaryny we wezipelerini şeýlem onu ösürmeň ileri tutulýan ogurlaryny kesitýär. Berkarar watanymyzyň almy kuwatyny ýokary derejä götürmek maksady bilen biz 2009-njy ýylda alymlar akademiýanyň işini täze ýola goýduk. Akademiýanyň binýadyna geljekde ýurdumyz almy innovasiýalar ýoly bilen ösürmeň öwrüşli merkezlerini öwrüljek bir täze almy barlyk edaralaryny açdyk. Döwlet tarapyndan almy ösürmek üçin edilýän gollaw hem ýyl-ýyldan artýar. Geçen ýyla şu maksatlar üçin döwlet büdjetinden goýurylan serişler 2010-njy ýylyň deňeşdirilende 1,17 esse köpelli. Häzirki döwürde geljek uly bolan almy tejribe, siyma we tehnologik barlyklaryň maliýeleşdirmegi hassa gowlanýar. Ýurdumyzda alymyň maddi tehnik binýadyny pugtulanymak goýunça goşmaçy çäreler
geçirilýär. Ýagny şu maksatlar üçin soňky döwürde biz 10 milyon Amerikan dollar meşgulde serişde goýberdik. Döwletimiz almy ösdürmek, almy bagalaklaryň gerimini giňertmek, almy bagaly işlerini toplumlaryň geçirmek we olaryň netijelerini önümçülüge giňden ornaşdyrmak boýunça ähli zerur işler hem döredýär. Almy edaralaryň we ýokary okuw mekdepleri maddi enjamlaryň binýady ýygyderli pogtalanýar. Olaryň işine iň bir täze maglumat, kommunikasiýa tehnologiýalary, şoňa internetiň hem de elektron kitaphanalaryň umumy ulgamynyň üstü bilen dünýä maglumatlar binýadyna çak aralaşma usullary hem giňden ornaşdyrylýar. Häzirki döwürde alimlaryň hünär derejesini ýokallanmak, dünýäniň ýer alim bilim merkezleri bilen halkara guramalar we gazalar bilen uzak möhletli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin alimler akademiýanyň mümkinçiligi epetli artdy. Fergler alim we medeniýet işgalarynyň duşuklary aýdyn şaýarlyk edýär. Bu çarelere dünýäniň durly döwletleriniň köp sanly mihmanlar hem işe gatnaşýarlar. Şeýle çareler olarak gatnaşyjylar almy amaly meseleleriň giň toplum boýunça pikir alışmaga, adam bir öýün garaýşlaryny ýakynlaşdyrmaga, gyzyklanma bildirýän ugurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny hasy ösdürmek baradaky pikirler we tekliplerini öňe sürmäge hem mümkinçilik berýär. Özara düşünmek esasında amala aşyran hyzmatdaşlygymyz ýurdumyň we beýleki döwletleriň alim bilim merkezleriň arasynda bir gün aragatnaşyk ýoly goýmaga, bilelikde almy bagalalar geçirmäge, toplanan tejribeni we maglumatlary alışmaga hem ýardam berýär. Hormatly adamlar, elbette ýurdumyzda ilim ulgamyny ösdürmek üçin sarp edilýän çykdyjylar öreýär köp. Ýöne alymyň durmuşdan ýyda galmagy bize ine hasy gymmat düşýär. Sebäbi 21-nji asar ferişde tagşytlaýjy we maglumatlar tehnologiýalaryň ýokary tiýlikli kompýuterlaryň we iň kämil enjamlaryň we tehnikalaryň eýamydyr. Biz hem ösüşün bu urlaryň hiç ýerinden asla çetde durup bilmeriz. Sebäbi alymyň we tehnikanyň gazananlaryny peýdalanmagy başarmayan döwlet dünýäniň umumy ösüşinden bu urda anyp barlayan halkara hyzmatdaşlygyndan hem çetde galýar. Biz bu hakykaty hiç wagt unutmaly däldir. Şeýleýär. Ýurdumyzyň almy kuwwaty, onuň halkara awraýynyň nyşanlary milli baýlygymyň aýrylmaz bir bölügidir. Bir karar döwletimiň geljekki üstünlükden hem bir binýadydyr. Hormatly alimler, professorlar we muallimler näme gynansak da döwletimiz tarapyndan uly gollaw berilýänine garamazdan ýurdumyzda alman maddi enjamlaryň binýadyny täzeden dikeltmek we ösdürmek, aýratynda almy işgärler taýýarlamak, ören hayal alyp barýar. Şoňa orada alimler akademiýasynyň ýolbaşçylygyny häzirki alyp baran işleri bizi kanagatlandyrmaýar. Olaryň almy ösdürmek boýunça edýän tagalalarynyň guramaçylyk taýdan ýeterlik değerli meselelerim görünüp dur. Akademiyanın yolbaşçılarının täzeçe pikirlenmek, dörüjülük başlanmışlarını öňe sürüp işlemek yetmeçilik edýär. Olar geçirilýän almy balyk işlerini yeterlik derejede goşdurup bilmeýärler. Şoň üçin hem köp sany almy balyklar bir-birine üzüňe aýratylykda alyp barýar we köplenç halatda bolsa bir-birini gaýtalýarlar. Almedarlarda bu ýokary okuw mekdeplerine kandidatlyk we doktorluk dissertasiýalaryny goramak üçin döredilen alimler geňeşleriniň käbiri düzümleriniň doly tasdiklanmanlygy sebäpli häzirçe hem işlemeýärler. Şu sebäpli bu geňeşler aspirantlaryň, doktorantlaryň we dalaşkärlaryň goramak üçin doly bir taýýar edilen almy işden kabul bilmeýärler.
Şeýle ýagdaý Ilimler Akademiýasynyň we ekspert geňeşleri bolan ýokary attestasiýa komitetynyň ýol başçylaryny ýeterlik derejede gyzyklandyrmaýar. Biz bu ugurda alyp barýan işleri talaba laýyk ýola goýmalydyr. Ýurdumyň akademik we puduklyň ilmi edaralarynyň bir näçesiniň işinde düýpli kemçiliklere ýol berilýär. Bu ilmi edaralar netijesiz işleýärler.